Sağ ol inim bu hozun näme peydasy ba. Kakaya polza от этих орехов. Esselamu aleykum. Bu hozun ady Mihilhin. Kimde çağa galmayan bolsa, ya da şol urdan erkek adamda ya da ayal maşgalada problema wa bolsa, peydaly hozur. Eta орехи от бесплодия Mihilhin. Unan yana adam unanar, unanmayan unanmaz. Men gurrun bereyin. Meniň bir klientim 2,5-3 yıllap liçeni aldı. Hiç zaten hayır tapmadı. Menden şu hoza aldı da arda yazdı. Ağam sağ ol menin çağam oldu. Elbette her bir ullanık gören adama hayır degip durmor. Emma Tinoç görjek bolsaňyz, biziň bilen habarlaşyp görersiňiz, belki siz hem hayır taparsyňyz. Inni bahasy, bir hozyň bahasy 150 manat, birini alana biz ikincini mugut berýäs. Один орех стоит 150 манат, плюс второй орех бесплатно. Näme üçin biz ikilap berýär? Sebäbi buny erkek we ayal maşgaly ikisi bile deň içmeli. Şonna hasam dogry gelýändir. Eger bir adam sagat bolsa da ягдайынан iki bolup işşek bolun. Почему мы даём эти орехи парами? Потому что очень желательно принимать их и мужчине, и женщине вместе одинаково, даже если один из вас здоров. Yine врачак вадым, renki, razmer, ululuğu ütkömegi mümkindir. Sebäbi bul zavatskoy zat däli, ösümlüğün miwesi. Yine bir görkezjek vadym, ine görýäňizmi? Fırçası gopan. Bul bırak zat däli, vaya däli. Bu hozlary ağaçtan qakyp alýarlar. Yere gaçanda fırçası gopýandyr. Şonuň üçin birden renki deň gelmese ya da razmeri ütköse zeyrenip durmaň. Что важно знать? Размер и цвет может отличаться. Вот вы видите перед вами 10 различных орехов. И вот это не брак. Эти орехи сбивают с деревьев палками. Вот поэтому вот такая ситуация происходит. Nähili ullanmaly iki usuly var. Gyrgyçdan gowja geçirýäňiz, şänigine çelini gowja geçirmeli. Kulkösüni, iki hozun kulkösüni 3 litr balona demläp içip bolýa, ya da barabar arbala garýaňyzda günüň dowamyna bir çemçe irden akşam içip durýaňyz. Есть два способа приготовления. Нужно хорошенько провести через терку, потом порошок от 2 орехов заваривайте на 3-литровый баллон, либо же смешивайте 1 к 1 с пчелиным медом и принимайте 1 ложку утром и вечером до еды. Kim alsa da dine hayırını görsün.